14 ýyl bäri çagamyz bolmady. Barmadyk ýerimiz, kakmadyk gapymyz galmady. Lukmanyny bilgijini, palçysyny tebibini goýmadyk. Ine-de, 14 ýyldan soň Gudrat güýçli Allatagala dilegimizi kabul edip, ilkinji bäbejigimiz dünýä indi. Tüweleme, ýaşy uzyn bolsun. Özem oglanjyk. Tüweleme. Ýöne häzir bäbejik reanimasiýada ýatyr. Dört gün. Ýöne Hudaýa şükür, ejesi diri. Bäbejik kynlyk bilen boldy diýýärler-laý şu wagt. Gaty agyr diýýärler. Umydy elden berme inim. Allah Tagala ony yzyna almak üçin berenok. Aýdanyň gelsin aga. Zürýadyň bolmasa kyn bolýan eken. Bir hili boşlugyň içinde gaýyp ýörene bolaýýar. Indi bar ümidi Hudaýjanda. Dilegiň kabul bolsun agam. Şeýledir. Älemiň iki ujy bar diýýärler. Biri Alla, beýlekisi adam. Perzent şol ikisini çatyp duran gudratdyr. Dogrudyr aga. Ýörüň. Nirä? Gorkmaň. Gözüňiz aýdyň, bäbejiňiz bäri bakdy. Aýtdym. Gelniňiz häzir bäbejiňizi emdirip otyr. Hany, çaý gerek. Hany, mert bel how, nätdiň-ä? Hany, Sag bol dogan. Ýörüň. Saňa ýalkasyn. Hudaýjan hemme kişiň şu taýdan begenip gitsin-de. Penjiräň öňüne baraly. Gelniňiz size bäbejigiňizi görkezjek diýýär. Ýörüň. Size haýyş bilen ýüz tutmak bolmyka? Elbetde. Penjiräň öňüne baryberiň. Hajar atly bir zenan bolmaly, şu gün irden getirilen bolmaly şol. Hawa. Siz oň nämesi? Nesip etse ärdir. Siz şahyr gerek? Haý ýok-laý. Professional şahyr. Ýok. Professional şahyr bolmak üçin. Bezirgendir ýok çäresi, Söýgüsiz puşdur barysy, Uzyn gysganyň arasy, Nurly didäm Hajar hany. Bu-da siziň setirleňiz gerek? Hawa-laý. Bu setirleň aňyrsynda ýürek bar. Bu setirleň aňyrsynda päklik bar. Ýok-laý, men zordanam şahyr däl men. Ýöne şu goşgy ýazmasam ýatybam bilemok, ýaşabam. Göwreli zenanlary dälip çagyrmak bolmaýar. Ýöne siz üçin welin, bolýar. Bäş-on minutdan köp eglenmän Sag bol, sag bol, sag bol. Hany geç çalaly. Bir joşup ýazaýyn. Ýaşuly siz bärde deliräk adama gören dälsiňiz a? Eý! Bu nirden bilsin-aý ýörsen-aý. Eý, gaç, gaçgagyň keýwanysyny şu ýerik getiripdirler-a how. Eý, nähili adam-aý? Ha. Biz oňa keýwanysy gerek däl how. Ha. Oň özi gerek gaçgagyň, ýör hany. Ha, şeýlemi? Bol, ýaşuly bol. Düýşümmika ýa? Huşummyka ýa? Huşummyka, düýşümmika ýa bu? Garaňky asmanda ap-ak ganatlyja çagajyklar uçup barýar. Bagyşlaň, siziň adyňyz näme? Meň adym Berdi. Eý, Berdi! Sen heý ömrüňde öz burnuň. Asly nähili hakynda pikir edip gördüňmi? Hä? Ine, burnuň şujaga çenlem tekiz edip, tümmejik aýyrsaň, burnuň ýerine gelýär. Häý, çagajyklaram uçup bilermi? Öz aralarynda gürleşen bolýarlar, şakyrdajyk gülen bolýar. Indi, burnuň aram-aram Gijeýärmi? Gijeýär, gijeýär. Ana, gördüňmi, şoň adam birdenem demiň tutulýar. Dogrumy? Beh, sen ony nirden bilýäň-aý? Aram-aramam burnuň gyzarýar. Ömrümiň ýyldyzy gaýtadan dogdy, jan doganlar. Oguljygym görkezdiler penjireden. Äýnegimi aýyrdy, edil men diýýär. Oho agam, seň bilen salamlaşmadym aýtýan hä? Essalawmaleýkim. Dar dar dar. Senem bäbejik garaşýaň gerek? Saňa-da garaşýan. Eý, agam, burnuň çep gapdala gyşaryp dur-a-ow. Bilýän, gardaş. Goşun gullugynda gaty bezzatlyk etdim-dä. Tas burunsyz galypdym. Äý, men hiç. Agamjan. Aý, dursana, how. Gurşuny görkezdim. Şu wagtdan menden bagtly adam ýok. Nätdiň aýtdym. Men gözellik salony bar, işläýýän. Burnuňy gowy düzedip bereýin-dä. Şu wagt janly bolsaň, burun ýadyňa düşýär. Aý, hirurg, kosmetolog. Nätdiň-aý muny? Şu Allajanyň beren burny bilen oňubersin, how. Şeýdäýeli. Men ogurjygyňy gördüm diýýän penjireden. Ejem şeýdip görkezdi bir eýjejik. Ýaşulyň bolsun, ýaşulyň. Tamam. Gel bolsun. Taňry ýalkasyn agam, taňry ýalkasyn. Barsaňam oňutda men gözellik salonyna işleýän. Gül ýaly burun ýasap bererdim haw. Ha, siz wraçmy? Wraç kosmetolog. Ýok agamjan. Gardaşym diýişýän öz burnum bilen gezibereýin-de men, hä? Aý, ona diýme, ona diýme. Aý, çal Berdijan gelsin sazyň hoşuma. Köňli intizar ärler üýşsün daşyma. Üýşdi. Aý, tüweleme agam. Hajetçil agam, oglum görkezdiler. Çal agam, hop! Hoppa, hoppa, hoppa! Ha! Aýdym sazy juda gowy görýäňde-de bir gije bu ýerde beýdip wejera bolup ber. Gelneje! Nemele? Şu diýýä, tebigat diýýä, adamy diýýä, bir kemsiz diýýä. Peýda edýär. Kemala getirýär. Ýöne adam şonda-da kämil däl-de. Ine, mysal üçin, adamdan burnuny alyp görýär. Her kimiň diýýär, öz ýüz keşbine görä burny bardyr. Ýalan! Ýalan! Reňki ut ýaly bolup nirden çykdy? Hajar jan ezizim aýtsam saňa, Bu günäni nahak ýapýaň sen maňa. Git diýen ýerleriňe bireýýäm gitdim. Et diýen işleriňem bireýýäm etdim. Ýöne Bezirgeniň unudan zady, olam şu almaly zatlammyň ady. Agam, hakyky şahyr edip. Nädeýin, aýdym-saz çaşyrjak meni, Ölýän men her demde görmesem seni. Gel gowsy tans edeli oýnaly, Bu gije şat bolup gülüp ýaýnaly. Aý, hakdan çenme agam. Aý, agam.